Men Murat Molla. Tanadın öýdän. Men ömrüme şeýle tırnajor gözledim. Tırnajora barýan, ýazylýan, ifiguran goý gaýdýan. Kaçın taýyn bolsaňa mal gaýdýan. Gynansak dolar ýal tırnajor ýok eken. Hemmesine de özüň marmal eken. Şoň üçin men tırnajora gatnap başladım. Oň ady Globus Lotus öýdän. Bu ýerde men ilkinji günüm. Garantiya. Kaçok boldum öýdän. Üstümden güllüň öýdän. Çıra öýdän. Arnold öýdän, Habib öýdän, ýok McGregor öýdän, ýok Emelianenko, Samson öýdän, Tiger öýdän, saňa görünüm öýdän. Medaň öýdän. Ay, gowurda öýdän. Men eşe öýdän? Yüzüm masaj etdim öýdän. Aslında beýle däl öýdän. Trenersiz kallym öýdän. Jançky geldi öýdän. Bu men bilen bagtly öýdän. Öwretdi öýdän, emme zady. Degdi öýdän. Bilertmedim öýdän. Love. Öýdän. Bu Angelina Jolie öýdän. Men ýanymdan aýrylanyp öýdän. Ýadadym öýdän. Süýdi öýdän. Jack Chan öýdän. Energallym öýdän. Bu men ýanymdan aýrylanyp öýdän. Men üçin ölmäge de taýyn öýdän. 5 minutdan geldim öýdän. Gelýänçä trenirovka jygatdyň öýdän. Ýalanan öpmäni hakykatdan öpdüm öýdän. Geligi ýaryna bardym öýdän. Oňa çelli taýlanyň öýdän. Wow, geldi öýdän. Bardym öýdän. Kaçdy öýdän. Bardym öýdän. Barşyňa öpdüň öýdän. Agyň süpürdiň öýdän. Sen Brad Pitt öýdän. Olam Angelina Jolie öýdän. Öýdän. Gaýtdym öýdän. Sokullym öýdän. Bular iki öýdän.